adamları toprağı dünya indiren şu toprak baba dayhan etrafının baba dayhan toprağı elbette bir sunuat adamlarına katıp bay adamlar dünya indiren toprak şoň üçinem ehli sunuat işgärlen adamlaryň şuun kunuşy geçiren çäreň üçin men de köp tawardyn aýdýan ömrüňiz uzak bolsun ilmidama kadiriyatla berýän sadakalaňyz kadiriyatla gurnan çäreleňizde gatnaşdyrmagy men özüme arzu edýän hemmetine arzu edýän näme daý jennetden bolsun diýesim gelýär. Elmedama kadir bizim yüreğimizde yaşarım sebebi kadir yaladığına yatlamak ol elmedama guluktan nişan. Ta olun tanrı kendim beni de. Sağ olun Alipa. Komeda kadir var da keň gaýdy latan. Ýöne men bir tarabyna aýdaýan hiç aýsenen diýmedim. Bir institutka bir ketjut bir da taýnama berýär da bilen. Diýetman kuhnu doturup bara. Bu diýeten şol ýerine ýetiren şeýle tutan ýerlerden taşy. Biz soň edýän narsaryň köpüne bilen okdyny gaty taýoğlanla ýergetdi. Ýatan ýer şol imanakdan zaýlar ünnetten bolsun. Galan bereket bersin. Näme diýjegini aýdylmazken bu. Ýöne bir halk artistinden beri değil de bel Hudaý bir şolatlaram uğruna bolsa bize begeljek şoňa. Şoňa münasip adam da bol. Öz ömrüniň gysga wagtyna käni geçipdi. Ýatan ýerýär boldun. Agulun sizde şolatlar burnap para giden adamlary bir tarap lewat beýlesi aşgabat taňlardan amma gurnatsyn sizde köp sag bolsun. Aýdýas işinize sünük kalın, sağ olun. Eren täsirli urlaryň üçin sağ olun halipalar. Beýle beýik adamlary ýatlamak biziň borjumyz. O nesip bolsa ýa-ni ýaşlarym mat sahnada olara da bir sapak boldy nesip bolsa her kimde bir höwes görýär da şular ýaly beýik adam bolsam, şahsiýet bolsam diýip sizem şagirdleriňiziň arasynda, halkymyzyň arasynda başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun diňe bir gowy günlerde, toýly günlerde diýdarlaşaly. Beren günden soň sag bolun.